da rivayet kılıptırlar. Bir zamanlar Hatam Tay diyen sahi adam yaşap geçipdir. Hatam Tay'ın ayal olupdur. Cana ul zerkakil diyen piri ayalları hem de Tay diyen ayal olupdur. Onun Hatam Tay demeklerinin sebebi onun Tay diyen ayal olupdur. Hem de ol Tay diyen tiresinden bolanlık için ona Hatam Tay deyipdirler. Hatam her cuma günü berilen ırskal devleti halka paylap utorar ekeni. Bir gün berilen ırskal devleti paylap utorup, mal mülkünen birine tavşırıp, öynen birine tavşırıp, ayalınam izine tirkep, şuur bir ırskal çay çel deyip, derya yakasına gelipdirlerde, bir iki tane gamşın başın boğağa da, ştayda bir düşök yer, sihir zerkakil çay çel deydi, olan zerkakil düşök yer sihirse, hum gıdılların üstü açılı oturuveripdir. Mana Hudaý bize beripdir, mana biz iyile vermesek bolmaz deyip Hatam owa ilçi uğradypdyr. Hatam öz ýurdunda sahylygyny etsin. Hatamyň ady o wagtda Magrupdan maşruğa barıp beten çağında şundan bir uzak welayetlaryň şahysyna Eprum şah diýerdiler. Eprum şahynyň welayetinde bir ýigit gezerdi. Adyna Sady Pelwan diýerdiler. Sady Pelwan kellepede odun düşürüp, şondan düşen düşündün gara damagyny eklerdi. Sady Pelwan bir gün bir arka odun kerte yaplady da aýtdy. Men Bulay şaşret dünya gelip görenim şul odun orak, şul odunlar boldy. Men indi bir günem ýaşamana rady del. Ýaşym 40'dan ötdi. Öýlenemok, ýylenemok diýip Hudaýa naliş etdi. Şol wagt muňa Hudaý tarapyndan maňlaýyna şanyň gyýdyna almaly diýip ýazyldy. Indi Eprum düş gördü. Ertesi gün vezir vekillerini topladı da aýtdy, bilinler äge bolunlar. Hatam Tay diýen sahy dörepdir. Kimi görseň Hatam Tay, kimi görseň Hatam Tay. Meniň adym suw ýolda da goýberen okbul. Şu kim Hatam Tay diýen sahynyň kellesini gidip getirene gyýdym merjek diýdi. Ertirden jar çağırdyň diýdi. Ertirden jarçylar taýýarlanyp uğradyldy. Bazarlara, şäherlere, owalara, nirini görseň şanyň jarçylary gyýgyryp ber. Kim Hatam Tay diýen sahyny getirsek gyýdyn berjekdirler ho diýip. Ine bir Sady Pelwanyň gapdalynan bir jarçy gyýgyryp geç gitdi bolyn. Ey jarçy näme diýäň sen diýdi bolyn. Men türkü saýtdan düşeňokmy diýdi. Şamyň gyýdy ýetişipdir. Kim Hatam Tay diýen sahyny getirene gyýdyny berjek diýä. Ýör men getiren şon diýdi. Ha, ertirden nirdedim diýip Sady Pelwanyň ýeňsesinden südenekletip äkitdiler şanyň huzuruna. Şanyň huzuruna barıp eltenlerinden soň şamyny vezir vekilleri bilen Sady Pelwany başdan aýak synlady. Görk görmegiňem, edermelligiňem, kuwatyňam yerinde ekeni. Sen getirmezçe de ýigit däl ekeniň, emma gyýdyň şertleri bardyr. Şol şertte razy bolsaň gitgil, bolmasa indiki gitjege ýol bergil ýigit diýdi. Birinji şertim oldur ki, paşa zoro getirsem bermez diýip münkurluk etmezligiň üçin piyada kady bilen gyýdyň nikasyny gyýyp goýjak. Emma gyýdyň garasyny görmersiň diýdi. İkinji şertim oldur ki, meniň welaýatimde 11 san Hatam tanaýan adam bar ekeni, onu deriňejek diýdi. Üçüncü şertim oldur ki, meňem ýanyma gelip bilmän, Hatamyň kellesini alyp bilmän, ýeriň tekizligine gaçdaňam seni tutup alyp talak edip indiki gitjege gyýyp bererin diýdi. Şu şertlere razy bolsaň gitgel, bolmasa indiki gitjege ýol ber ýigit diýdi bolyn. Ýigit bir saralyp durdy da, "Mundan ýa-da gaýsamam odunlarym pytradyp gidendirler. Bolmanam gün görüp beremok, ýa öleýin, ýa alaýyn, gitjek şuňa sultanım" diýdi. Muňa bir diýwan wegler ýol harjynam berdiler. Biline de bir ak saply pyçak gystyrdy da, atalmanam bilmedim. Dama piyadaçylyk mykadip beren biçara garyp ýola düşdi. Necem bir günler ýolda boldy, şu Hatamyň ýurdy nirdesin diýip İdep sorap Hatamyň ýurduna, welaýatyna aralaşdy. Ak donly bir peşenelji adam goturlan diýölere milhem sürüp berdi. Şonda aýtdy: "Assalamu alaykum ýaşly. Şu ýerde Hatamyň öýleri nirde diýip sorady bolyn. Helki ýaşly aýtdy: "Wa alaykum assalam. Al ha şol ak tamlaryň ýana baragada men Hatamyň myhmandyryn la ho" diýip owaz çykarsaň seni garşalan bolar han ol diýdi. Aýdyl şeýal Sady Pelwan ak jaýlaryň ýana bardy da mene Hatamyň myhmandyryn la ho diýip owaz çykardy bolyn. Işikden kiyik ýal gelin 3 tane böküp çykyp myhmana tarap aldygyny algaş gaýtdylar. Myhman otoga saldylar.
40 kat körpençe yazılıpdyr. Şoň üstünde oturtdylar. Derkäkil aýtdy, "Myhman, öň etmeli zadymyz soňa goýupdyr. Bagşlyk ol. Seniň ýol ýörep aýaklaryň gawarçaklapdyr. Seniň gawarçaklan aýaklaryň iriňlerini sykyp alyp melhem süreli" diýip derkäkil melhem sürdi. Jana ul diýen aýaly naharlar täzeläp durdy. Taý diýen aýal bolsa myhmanyň eňini ýazdyrman güldürip oturdy. Şu pyrsat 3 gün dowam etdi. 4-nji gün diýilende Helki ak donly ýaşuly işikden girdi de "Assalamu alaykum myhman, saman oturmaň. Seniň myhmançylyk borjyň bitdi. Indi myhmanyň arz halyny eşitmek men borjumdyr. Şu görüp duran zatlaryň ählisiniň eýesi men, maňa da hatam diýerler. Sen bir bize işilje geldiňmi? Ýa-bir bize gezmäňäjik geldiňmi? Ýa-bir aýdy bilmän oturan bir işiň bardymy? Ha?" diýip hatam myhmandan sorag saldy. Sady pelwan ýerinden turdy da "Hatam diýilýän sizmi?" diýdi. "Howa" diýdi bolin. Şu ýerde Sady pelwan hatamyň aýagyna ýykylyp bir söz diýdi. Alastan gelmiş hem kıyın pişe üçün, uzaktan gelmiş hem kıyın pişe üçün. Bu pelimden elvet gördüm men hatam, bir günah eyledim günahını geçmin. Hata versen ayda kaydayın hatam. Gelipdim men senin kellen alsam diýip, başyň eltü şaha giýew bolsam diýip, bu işlerini bir jaýyna salsam diýip, bu pelimden el götürdüm men hatam. Sen deyin er ýigit aňsat göremez. Seni öldürenin öde muramaz. Mert yigitler murdar işe garamaz. Men garadım akmak ekenim hatam. Sady pelwan aýdar näder bu işler? Sady pelwan aýdar nedir bu işler? Ýagşylyga ýamanlyk kılynsa işler. Hata versen aýda dolansyn başlar. Goý cehennem özüm ölüyüm hatam. Dereňi özüm ölüp gideyin hatam. Goý cehennem özüm ölüyüm hatam. Gıyız diýdiň, kelle diýdiň, näme diýjek bolýaň? Men düşünmedim saňa diýdi bolyn. Sady pelwan aýtdy. Hatama bu ýerde düşünmediýär zat ýok. Biziň bir paşamyz düş gördi. Düşünde de hatamı getirene gıydım merjek diýdi. Menim şoň ugrunda gelen adam. Mene onuň düşünde näme görennem bilem ok bolýan ýöne. Ýene de 15 günden men ýalyň bir geler ýydyňdan. Senin bu hezzet hormatyň görüp men seniň tar moýuň goparyp bilmerin hatamaga. Hatamaga sen öz ýurdunda sahylyň etde gezagam diýdi. Bula boljak galow derkäkil diýdi. Bar 2 sany ata ýerle diýdi.
Zerkäkil ikisany ata yerledi. Birine Sady Pelwan mindi beýleksine Hatamtay meni uğradı ol Hatamaga sen nire diýdi. Heme sen işin bitsin hemem şol kelle marzulayan paşaň iş bitsin diýdi olin. Yok Hatamaga gitme öldüren men bolayyn diýdi. Yok düşeňe diýip Sady Pelwanam öňüne salyp nirdesin Eprumşanyň welaýeti diýip ýola düşdiler. Az ýörep, köp ýörep, Eprumşanyň welaýetine aralaşyp, Eprumşanyň köşküne geldiler. Köşke gelip, "Assalamu aleykum paşa halem. Meniň bir saňa bir 5 kelime sözüm bar, şoňa bir gulak asgylyň" diýip, şu ýerde Hatam Eprumşaga garap bir söz diýdi. Assalamu aleykum Cahan Paşası. Assalamu aleykum Cahan Paşası. Al başını buna beriyde gıydan. Ey aç gözün Rüstem'de kaşına geldim dade. Al kellemi dunay bir yüceğim. Yüder yüdekene seni öldürmendir getirdi. Seni murdar maksadına yetirdi. Ey erildekini işi bitirdi dade. Al kellemi dunay bir yüzdeğim. Ölçelendir rızkınay demin davası. Ölçelendir rızkınay demin davası. Hageley, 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 hageley demin davası. Öldürmen divay arzuva. Aç gözün arzulayın kaşına geldim dade. Al kellemi bugüney bir yüzdeğim. Alastan gelmiş hemey seni görmene, senin içki sırrına Hatam aydar şuna geldim ölmene dade. Al kellemi bugüney bir yüzdeğim. Kelegey ömrüm, ömrüm, ömrüm dat, ömrüm dat, ömrüm dade. Kellesini hödürläp duran sahy men şu dünýede görmedim Hatam ağa. Menem senin tar moýun goparyp bilmerin. Öz ýurduňa gitdi, öz sahylygyny edagam diýdi. Hala gyz, hala ýigit ana da 7 hazynaň açary, toýun tutda agam welaýatyna gaýt diýdi. 9 gece gündüz toy tuttular. Toydan soň Hatam hala serpaýyny aldy da öýüne gaýtdy. Ýolda gelip oturka ýoluň orta arasynda biri ağlap yatyr gumawlanyp "Ey yatan, näme ağlayan?
Geçiversene yaşul atın ürküdiyen mi deydi. Yavur arzu için ağlayansın da aytan eştel deydi. Şu her geçene ayda dillerim sıyrıkta aytacak gel deydi. Mene şonu eşitmen gitcek gel şu yerde bir yıl durmalam olsa duracak deydi. Be yaşul gatı ene ekenin do. Bol ya sana da ayda yerin deydi. Şu yerde bir täze şeher vuruldu. Şol şeherin paşasına Gülendam gıyız derdiler. Men ona aşık olman geçen menem aşık oldum. Olam kim Gülherem mağındaki Kırnay perinin çepelinin kicicik varmağındaki yüzüğünü getirip verecek diye ne varacak diye. Mene onun adına bilemok, özünün nirdedin nem doğru tapamok. Indi ikindiğin kölevesi yal olup zan alıp durmadı, öz yolundan ol ver yaşul deydi. Hatam aytdı, yürümen getirip vereyin şon deydi olin. Yankı he deyip ıydına qanırılıp seretti de begencinden yana atın sırtına böküp mindi. Hatam yolunu ütgödüp başka birinin iş için başka tarafı at sürmeli oldu. Gülendam gıyızın şehrine yetişip Gülendam gıyızın huduruna vardılar. Esselamu aleyküm Hatama, köprek karıştırdınız o geleydiniz mi deydi. Bu Hatama'a arz jaydır yörün mihman jaya geçelin deyip Hatama mihman otoga saldı. Sözden söz açıp Hatam aytdı, Gülendam gıyız, sen bu yığda barcak deydin mi? Kim bana Gülherem mağındaki Kırnay perinin çepelinin kicicik varmağındaki yüzüğünü getirip berene varacak deydi. Sen bana Gülherem mağındaki Kırnay perinin çepelinin kicicik varmağındaki yüzüğünü getirip ber, men kime var deysen varayın Hatam ağa deydi. Onda sen şuyda barcıklığından dilinden hat der deydi. Onda Hatam ağa senem yüzüğü getirecekliğinden dilinden hat der deydi. Bular dilden hat alışıp mühür vasışandan son Hatam yerinden turup bilini uşadı. Onda yankı Gülendam gıydı aytdı. Hatam ağa deydi. Senin cana ul zerkakül diyen piri ayarlarına vardır. Sen olordan sual salıp soruk salıp sen Gülherem mağına yetişmen mümkün. Emma Gülherem mağına varsan o taydaki hür perilerge onda olgan Kırnay periga köp salam diyeysen deyip şu yerde Gülendam gıydı. Hatama qarap bir söz deydi. Rahman gelsin gözden akın yaşıma menden ol hürleri köp salam diyeysin. Kudret bilen yerden ol asmana algano ve gele yare Kudret bilen fekir bekiş ol bir bolgano menden ol hürleri köp salam diyeysin. Çeker menahi ağlavaydır bu ne sütte binahi Gırnadirler 80 bin Paşanın paşası menden ol gırnaya köp salam diyeysin. Menden ol gırnaya köp salam diyeysin.
Hatam şondan gaýdyp öýüne geldi. Öýüne geldi bolin derkäkil bilen Jana ul diýen aýaly hatamyň öňünden çykyp atdan göterip alyp düşürip öýe saldylar. Jana ul diýen aýaly hatamyň ýüzüni ýelpäp oturdy. Derkäkil diýen aýal bolsa hatamyň iýjek nanyny agzyna tutup berip oturdy. Derkäkil akyldardy. Derkäkil aýtdy. Hatamaga senin pıglyňa uýuk sapdyr. Öňkü hatama däl sen agdyňdaky nany bir ýuwda ahyr diýdi. Bildiň o derkäkiljan. Men bir oglan bilen bir gaýda söz berip gaýtdym. Gülherem magyndaky Gyrnay periniň çepeliniň kijijik barmagyndaky ýüzüni getirip berjek diýip. Oho, hatamaga men äsiz insaniýetiň içinde iň akyllysymy kadip size durmuşa çykypdym bol size akma ekeniňiz. Gülherem magy nire, siz nire? Gülherem magy asmandadyr. Oňa ölmän ýetip bolmaz diýip şu ýerde derkäkil hatama garap bir söz diýdi. Hatam hatam akıl kıladım. Hatam hatam akıl kıladım. Yetemlersin gülherem bağı. Gülheremnin adını tutmul asmanda gülherem bağı. Ölsem uçten bir gün ajalnyň meni işten tansynlyň ýyllap asmanda uçsaň ey ýıldızda gülherem bagy. Kän feridatlar ýeder ýetmä bilmän kasynda hak nadar etmiş onu asman üstünde. Yalkasa olamy aýagynyň astynda bolmasa ýok gülherem bagy. Derkäkil aýdar ey arman arman bu derdiňe seniň ýokdur derman. Ay senindi heremni görmän ýıldızda gülherem bagy. Hatamaga sen bir iş ýüregiňe düwen bolsaň, hatamaga sen onu bitirmän goýmarsyň. Onda gitjek bolsaň men 5 tan ýüzügimi alyp gitdiýdi. Ýagşy etse gyzyldyr da ýüzüklerini başma ýapaýynmy diýdi. Ýok, onuň hikmetleri bar diýdi. Näme hikmetleri bar? Meniň 5 ýüzügim barmagynda bolsa üşemersiň, ajykmarsyň, suwsamarsyň, yssylamarsyň. Insanyň çöpüň, çöriň, haýwanyň diline düşersiň, müňür derdiň hem dermandyr diýdi. Geýdir onda derkäkil diýip 5 barmagyny uzatdy. Beýleki 5 barmagyna da öz gyzyl ýüzüklerini dakynyp 10 barmagy tylla ýüzükli hatam ýola düşdi. 3 gece gündüz ýöredi. 4-nji gün diýlende eltip özüni gaýnap duran çöle bar urdy. Bu ýapy däl de aňyrky ýapyda bir möjek bir keýge yetdim de kowalap ýör. Keýik hatamy gördü de şunu adamam bolsa bir hara islep şu yapıdan şoňa tarap ılgak gaýtdy. Deňinden geçberende hatyma degirek süýkenip geç gitdi bolin hatam zöwe ortaga geçenini bilmän galdy. Möjek bir ýyzynyň kowdy bolin keýin ýyzynyň ýetip bilmejegine aňdy da ýyzyna öwrülip it oturşyny oturdy da hatyma garap hatamaga men seni tanadym, sen sahy däl ekeniň, sen bahyl ekeniň diýip hatyma garap bir söz diýdi. Ýüzükleriň hikmeti bilen munyň näme diýänini düşünüp durdy.
cahan sahisi. Men seni bilermen ey cahan sahisi, sahidelekenin bakil sen hatam. Nem üçün sen meni ağımdan kandırdın, sahidelekenin bakil sen hatam. Çıktım ovadan geldi ya, ovadan dendilen elime doldu ya. Keyitli kaçırdın ey möce kömüldü, bundan sana derre soğat yoktur ey satım. Ne sebepten beni ağımdan kaldırdın, hiliş ettin sahilimi sen bildirdin. Keyifne kaçırdın ey, börüne öldürdün, bundan sana derre soğat yoktur ey satın. Bahil sen hatam, bahil sen hatam. Beyle ne ağlamasana, ne ağlama diyali iş ettin mi? Menin 7 san çağam var, indi şolar aşığından ölse qoğumu deydi. Olar yal 7 san çağan günäsine qalacak bolsak bolmaz onda deyip, buğdunun etini kesip aldı da möceğin önüne okladı. Möcek şovada laklık attı. Bu tarafından hem kesip uğradı olen. Yok, bes hatamağa. Sakıylın hem gözün çıkaryan ekenin. Boldu. Menin de 7 çağamı ödüm, ağım taparın dedi. Sen menden razı mı dedi. Senin razı hatamağa. Bol ya menden razı olsun, her kim ödü ol ulen olsun dedi. Ol möcek buyruğunu halvaçın bıçağı yal edip yapıdan aşk gitti. Bu ne lokan yarı kan şavırdap aktı. Hatam göz yetimde görünyen cengelliğe varıp akşam düşende ödün şu yere var vurdu. Şağallar hatamın taşını aldı uğulaşıp. Hatam hikmetliydi ulen bu şağalların neyme diyenine düşünüp durdu. Esselamu aleyküm hatamağa, esselamu aleyküm hatamağa oluşup şağallar hatam bilen sağlık amanlık soraşandan son şağalların ulsayttı. Hatamağa yaran ammam deyip çinlemeğin bir yarımız yok yaldır dedi. Onda şağalların ulsayttı, bizim bir tevibimiz var. Şingel voy dik kıygırdı, şingel voy yanardan bökük geldi. Hatam bizim mihmanımız, şun yarasına derman tapmasan başın ölümlü malın talanı dedi. Benim çopan çolklu gezip börüm yok, benim edir sen yal şağal tüy mütaymesen başka da adım yok dedi. Emma plan ayada bir kuş keserip yatandır. Şu kuşun getirip etini alıp yapsan edilön kısiyal ol ya şona bilen dedi. Kim getirecek dedi. Bir arık şağal vardı. Men getireyin dedi. Derhal getirdi 2 saattan pasırdadıp yankı kuşu. Hatamın ayağına yarasına yaptılar. Hatam bir salım irkildi. İrkilip son oyandı olin yarasının ıydam kalmandır. Oho şağallar size tevipçilin gözün çıkar yani keniniz o dedi. Hatama sen bizim mihmanımız. Biz sana hizmet hormat etmesek bolmaz. Men yolokçu dedi. Nira yolokçu? Yok sen men uğruma düşmersin men yolokçu dedi. Onda hatama beyle vur gitme beylek git dedi. Beyle de neme var? Şu cengelden çıkan yerinde yokordan 2 san dırnaklı zat gelip kapcav alıp yokordan öldürüyer. Yokordan hava 2 san dırnaklı zat gelip kapcav alıp yokordan öldürüyer. Vah men şol yokor çıkıbilmen qarağında da deyip hatam aydılan yere tutturuverdi olin. Şağallar gitme hatam ağa da gitme hatam ağa oluşup kaldılar izden. Aydıl şu cengelden çıkan yerinde 2 san dırnaklı zat gelip
döwelip hatam gapjap ýokary galyp uradylar. Welin şu edip uçup barşyna döwler öz arasynda haňyr huňur diýip gürleşýär welin. Hatam hikmetli ýüzü bilen bularyň näme diýäni düşünüp durdy. Şuwur öňkiziň öldürýän adamymyza meýdan ok. Paşamyzdan bize her mejlisinde oturuşygynda hatam geljek, yer ýüzünden adam geljek diýip gulagymyzy kamata getirdi. Bulam şu diýän adam bolsa, biz hemmany zyň öldürsek, togumyz tükeneýinçe gyrar diýdi. Ýör eltip görkezeli, soň öldürdiyse soň öldür aýers diýip bular hatamy öldürmezligi bes edip deňiz ýüzüne uçuk geçip bir kerçme dağ vardı. Şol dağdan bir yüklü diýe sümörýaly gowak vardı. Şol gowaga hatamy gujaklap sümük gitdiler iki sandew. Dağın içine girseler dağlar kerçilip owadan binalar, köşkler yasalypdyr. Göllenip köşkler oňorlypdyr. Şu bir köçe bilen aluradylar bolan köçäň aňry başynda başı asmana ýetip duran köşküň içine baryp girdiler. Ondan içki köşke eltdiler bolan saçy dör-dörlen başynda tylla täşli bir peri gyz otyrdy. Hatam peri gyzyň garşysyna getirdiler. Hatam daş töregini synlady. Peri gyz aýtdy: "Assalamu alaykum Hatam ağa. Garaşdyrdyňyz-o, geldiňizmi?" diýdi. Hatam daş töregine synlady da perinem synlady da siziň bular ýaly owadanlygyňyz bolup, siziň gözüňiz kör eken diýip şu ýerde peri gyzyň gözüni sorap hatam bir söz diýdi. Gel sevdim ey perizat, gel sevdim ey perizat, sana nem oldu biz fırınla bilge beyanı, sana nem oldu gözünem oldu. Dert bilen yanıp düşeni, yaman derdey uloklaşan, iki gözden cıda düşeni, bir nem oldu, sana nem oldu. Ak dünyayı yalkın salan ey, ak dünyayı yalkın salan ey, şirin canmay otur salan, o toprak delpin nurdan bolan ay, sana nem oldu, pirim nem oldu. Bu derdi çiğne çekme arman, hakkı daim sana kılar ferman, hatama tan kılar derman, sana nem oldu, pirim nem oldu, sana nem oldu, göze nem oldu. Hatam ağa, sen menin 700 ýyl bäri görmän duran gözlerimi açdyň. Indi dile Hatam ağa diýdi. Diler ýal nämen garay diýdi. Hatam ağa goň ýetmezçilik etme diýdi. Şu ýerde çar bagym bardyr, içinde 70 000 pirim aýlanyp börendir, saylanyňy diýdi. Altyn, kümüş, şam çyragym bar. Olardan hem göterilen gakit diýdi. Ay, öýde 3 tane pirim bar. Olary näçegimi bilemok. Özüme berilen arskal döwletem halka paýlap gutar bilemok. Olar gerek gel maňa diýdi. Onda peri gyz aýtdy, sana näme gerek Hatam ağa diýdi. Sen men gözüm açaňdan menem sana bir kömegim degmese bolmaz diýdi. Hatam aýtdy, maňa Gülherem magyndaky Gyrnay periniň çepeliniň kiçijik barmagyndaky ýüzük gerek diýdi. Goý onuň adyny tutmaý ber, dagym başyma ýykarsyň diýdi. Hatam ağa, menem seň ugrunda bir ýykyl turup bolmasam, onda döwlerime bir aýdaýyn diýdi. Döwlerine buýurdy.
Siz şunu hatamy eltip 80-nji paşalyga eltip düşürün diýdi. Döwler taýin boldy. 4 döw hatam alyp ýokary alyp uçuradylar. Şu uçup gidip otyrlar. 40 kaltylanjy gün diýilende hatamy Gülherem magna eltdiler. Gülherem magna eltip hatamaga öz pygylyňdamy, öz huýuňdamy hatamaga? Howa diýdi. Ondine şu görnýän çarbaglyk Gülherem magdyr diýip döwler şabyrt durdy bolyn, döwler aşağı gaýdan ekeni. Hatam şu ýerde Gülherem magam görünдөw. Indi başa näme ýerkä diýip bir söz diýdi. Ömürleşip kara bağlar, ömürleşip kara bağlar, bağlar göründü, göründü, uzun saçın yerine salan hürler göründü, göründü. Yalpıldaşıp tılla saray, nesip etsem men hem baray. Ey Hudaýym kılgın haray, gaýlar göründü, göründü. Uzak yerden salim atıp, her kaysi her yana bakıp, barça kişinin bağrın yakıp, gaýlar göründü, göründü. Hatam diýer ýok gowasy, gar eyleyer bilbil sesi, burnaň eler güller esi, gaýlar göründü, göründü. Burnaň eler güller esi, burnaň eler anwar esi, gaýlar göründü, göründü. Üç tane peri hatam görenden hala hatam geldi deyip 2 tane de uğrattı. Yine de 2 tane de hatam kapcağı alıp uçuradılar olun. Bu ne de olundan düşme yokla. Ahir bulan bir men mıncıra daymasa da ver deyip için hümür dedip gel oturdu. 3 perin yani el düşürdüler olun devler hatam soradı. Gırnay perdiyle siz mi deyip orta kuduran periden soradı olun per ayttı. Gırnay peri men del, Gırnay peri 80 000 paşalıktan aylanmana gitti uçar köşkünde diýdi. Häzir geler diýdi. Hala gelýär Gırnay peri diýip uçar köşkünü görkezdi bolyn. Oho hatamaga seňem geljeň Gırnay peri aýan bolup duraw. Öň üstümizden geçip goňýady. Indi ýaý berip aýlaw berip durdy gondy. Yürüň baralyň hatamaga diýip hatam Gırnay periniň ýanyna gitdiler. Gırnay perinin uçar köşkünün ýanyna eltdiler ol. Gırnay perinin uçar köşkünden 40 tane kenide çykdy. Ondan sonra Gırnay per çıkıp yüzündäki 71 gatyny göterip goýberdi bolyn. Bunun owa dollugyna
Hatam aşyk bolup özünden için arkana agdarylyp ýa ýykylyp gaýtdy. Muňa özüne getirjegi gülleri ysgadyp hatam özüne getirip ikilenji sapar özünden gitmez ýaly gülleri ysgatdylar. Gyrnay per aýtdy: "Assalamu alaykum hatama, geldiňiz-o, köpräk garaşdyrdyňyz-o" diýdi bolin. "Bu ne bulanyň bary esen tanışýarlar" diýdi. Gyrnay peri hatam bilen saglyk esenlik soraşandan soň "Ýöriň men sizi Gülherem magyna aýlaýyn" diýip hatamyň elinden tutup Gülherem magyna aýlady. "Ahirette de geljek ýeriňiz şu cennet çarbaglyktır hatamaga siziň" diýdi. "Ahirette cennette geljek aýalyňyz da mendirin" diýdi. Hatam aýtdy: "Gyrnay peri, meniň maňa bir oglan bilen bir gyz garaşyp ýatyr. Seniň kiçik barmagyndaky ýüzüň gerek" diýdi. Gyrnay peri aýtdy: "10 barmagymdaky ýüzüňi sorasaňam bereýin. Emma men saňa bir 5 kelime sözüm bar. Şuňa bir gulak salgynyň" diýip şu ýerde Gyrnay peri hatama garap bir söz diýdi. "Men seniň üçin 500 berdim. Men seniň üçin 500 berdim. Periler gaýyp pinhan kıldydım. Bir gün hatıma gelip ordydım. Yüzükler meninki bilgin hatım. Bir perişte ýolda ýatdy, saňa bir neçe sözler gatdy. Ýok ýerden emey şäherler boldy, olar periştedir bilgin hatym. Bir perişte keyik bolup gaçdy, bir perişte möjek bolup kovlady. Seniň etiňden iýen hem boldy, olar periştedir bilgin hatym. Bir näçe perişte şagal bolşan bolup seni myhman kabul kılıp, bir perişte tewip bolan bolup kuşny getirgen mendim hatym. Mikail, Cebrail, Ezrail, Esrafil gördü seni alıp aldı. Dağ üstünden yer astına da kör bolon bolonum mendim hatım. Hatam Kawa diýen jaýa getirdiler. Kawa diýen jaýa getirip oňa bir gül ysgatdylar bolin. Hatam askyryp öňkü ýatan jaýynda öz öýünden oýandy. Rowayatlarda aýdypdyrlar. Hatam bu bolup geçen zatlaryň ählisini düşünde gördi. Şey dip hatam taý destany tamam boldy.